Salam vatandaşlar. Şu gün 2023 yılın 22. iyuni heplerinin pensionu günü. Türkmenistan'ın demokratik opozisiyasının kanallarına hoş geldiniz. Hormatly vatandaşlar, men şu gün Farhat Meymankuliyev barada bir informasiya verecek bolýan size ve son gepleşigim dowam etjek, ýani Türkmenistan'daky bolup geçýän ve iki kereli prezidentin edýän işler boýunça size maglumatlar berjek. Hormatly vatandaşlar, eger de sizin soruňyz bolsa, kyn görmän ýazyň, şu kommentariýada ýa-da bolmasa, videonyň soň görýän bolsaňyz, şol öz kommentariýaňyzy ýazyň, men indiki gepleşiklerde jemläp size jogap bererim. Vatandaşlar, indi Farhatyň meselesine serederiň. Farhat Meymankuliyew tapyldy. Biz anyk bilýär, nirdedigini, biz anyk bilýär, şoň birinji gün tutulandan bäri şu güne çerli hemme bolup geçen zatlar. Bizde hemme dogry informasiýa bar. Oňdaşyndan hökümet edarda işleyen adamlar tasdiklady hemme zatlar. Indi Farhat soňky edek ine 19 iyunna mayda däl iyunna bir oturduran ýerinden başga oturduran ýerine geçirildi. Onan biz habarly, biz kontrolda saklap durdy. Näme bolup geçe Farhat Meymankuliyew bilen. Ine şol oturulanyna Farhada hiç ýyly ýanky soraglar zatlar düýpli berilmän jenaýat iş ýok. Onun üçin onun dokumenti ýanky goraýyş sistemasy bolan soň ol adamy Farhat Meymankuliyew Türkmenistana akitmek boýunça hiç ýyly gurrunam ýok, many da ýok, argumentam ýok. Farhat Meymankuliyew jany sag, arkyny gezip ýör, ýanyna bir kysam türkmen oglanlar bar. Şoňa ýanky bize maglumat bermek üçin telefon mümkinçiligi ýok. Ine şoň üçin maglumatlar giz alýar. Ýöne biz diňe Farhatdan alandyk maglumatlar başga ýerden alýar. Şoň üçin Farhat Meymankuliyew Türkmenistanda däl, kim Türkmenistanda diýen bolsa ýalan edipdir. Indi Farhat Meymankuliyew Türkmenistanda däl, Türkiýede bolsa haçan çykar diýip bir soru emelik edýär. Farhat Meymankuliyewiň soru syýasy soru. Jenaýat iş ýok bärde. Administratiwny iş bar, gurrun ýok. Hatda jenaýat iş egerde bolan bolsa, hökman ýanky jenaýatyň kodeksiniň ýanky maddalary aýdylyp geçirildi. O zatlar ýok. Hiç zat ýok. Şonuň üçin biz Farhat Meymankuliyew çykýanyna dogry aýdyp bilýär, çykjagyny. Ýöne haçan çykar, şumy, ertirmi ýa-da bir aýdanmy, biz häzirlikçe onu aýdyp bilýäris. Türkmenistana iyi verilmejek hak, ýöne şuň çykjagy ýa erti çykjagy ýa bir aýdan çykjagy biz aýdyp biljek. Biz muny ýöne görlämdik, bizde maglumatlar bar, resmi taýdan we beýleki maglumatlar bar. Indi siz eşitden bolsaňyz, ýani Farhat Meymankuliyew tutulanlar onuň kompýuterini aldylar, ne telefonuny aldylar, konsulluk eýýäm hemme zat bilýär, ýene bir topar fantaziya edip adamy öz beýnini ýanky gorkudyp ýörler. Farhatyň kompýuteran, telefondan özüne Türkmenistana gitmedi. Türkmenistanyň ne konsullugy, ne hökümet işgärleri Farhatyň kompýuteryň ýa telefonuň maglumatlaryny alyp bilmediler. Şoň üçin gorkup ýöremem. Egerde konsulluk ýok, bizde maglumat bar diýse görköz diýin. Görköz bilmez. Ýok maglumatlar. Sebebi o maglumatlar gorulýar. Türk hökümeti gördü ve gorada saklaýar. Onu hiç kime bermeýär. Şoň üçin o maglumatlar gitmedi. Näme ýa Farhat bilen işleşen adamlar bolsa gorkuşup ýörmäňde mert bolun, hiç bir problem bolmaz. Hiç kim bilmeden özüňiz saýramasyňyz. Indi şoň üçin Farhaty akitdiler, öldürdüler, eýtdiler, beýtdiler. Olay ýalan maglumatlar inanma. Haçan bir şonu aýdan bolsa, onu görkösün Türkmenistanda Farhat nirde getirildi? Haçan getirildi? Haýdy ýerde saklanýar? Ölüm bolsa haýdy ýa-da madarçylykda öldü diýip maglumatlar bolmaly. Onu beýle gülep bolno. Ýok şu maglumatlar. Biz nirde diýeni bilýär, bizde maglumatlar resmi taýdan bar. Biz ýöne görköt biljekler, sebebi o maglumatlar konsullukda da ýok. Egerde biz görkötsek, olar ýanky biz warujat edýär. Olar diýmek hereketi güýçlendirýär.
Bize ol zatlar gerek. O zaman ekranına yankı bulsut değil, zat değil, biz gürküp görmeliler. Eğer bizi inanmayan o zaman seyretmeyen bizi. Eğer Farhat Türkmenistan'ı diyelim, hani Farhat Türkmenistan'ı? Soran sorurdan. Nirde kaçan getirildi? Nire eltildi? Nirde urli? Nirde nemetti? Onu ertekiçi geldik her yağlı kirletgiden adamlar dinleteniz ertekide yaşarsın. Türkiye'de ve başka devletlerde Türkmenistan'ın başka kanunun esasında, reglamentlerin esasında reglamentsiz ya da prosedurasız hiç sat edilen o. Bir adamı tutup Türkiye'de ya Avrupa'da istenlik yerde 24 saat geçmeyeke eyyem deportası edilen o hiç yerde yok. İşte nereden soruyor? Deporta oturup çıkanlardan sorayım aydarası. Oraya yok mümkün değil. Ya proseduran fizik tardan etmeli yankı zatlar var. Onu edip olan etcek olan et olan okşan. Şu yani. Kanunlar bozuluyor Türkiye'de. O vurun yok. Yöne düğünen hemme zat bozulan o. Käbir yerde bir 2 tane 3 tane madde bozuluyor. Yöne hemmesi bozulan o. Şoň üçin kim bir zat diýse de inanmaň. Ol gerlikleri söýende prowaza işitýär. Elementar kanun bilen o. Sowgatsyz, bir sowgat. Inni iýini serdeň biz sizden haýyş edýär, sabırly bolary. Farhat Meymankuliýew çykýar 100%. Yöne kaçan çıkacağı belli değil. Dini Allah bilýär muny. Şunu Türkmenistan'a akıtmak için hiç şeydi argument yok, hiç şeydi yankı mani yok, hiç şeydi sebep yok. Şunun için şu meselesini paka biz sabırlılık bilen garaşyp duraly, netije görülür. Kim yalan aýtdy, kim dogry aýtdy görünür. Bir topar soralar emele gelýär, Farhadyň öýe jogap berer, biz jogap berjekkä, biz giýjekkä şoň için. Şoň üçin şunkunla Farhadyň ýanyna oglanlary topary gaty işleýär, berekella adwokatlar gowy işleýär. Şol edbiljek zat edýärler şolar. Hatda biz soraýak, pul kömek gerek bolsa, köp pulumuz ýok, ýöne özümizden bir zat goşup diýsem, alanoklaşalar. Kömek gerek gelýär, erti gurrun bolar diýen barada. Biz öz işimizi edýäs, siz bize kömek edin, ýa mediada bize ýa nime edin. Bizde o Yunusun aýdan zatlary ýa adwokatyň aýdan zatlary bilen bolan doktor. Biz hem ýerde şu alyp bolýan maglumat bolsa alýanlar. Hiç kime garaşmaz, hiç mi bagly bolmaz ýaly. Döwletde her wagt şeýle işleýär. Inni men bir topar ýalançy blogerler we ýalançy prozaşitler hakynda aýtjak bolýan dinlemem. Ene Helsingfors eýa maglumatlaryny çalyşdy. Ýalan ýa-ma üýtgetdi maglumatlary. Birinji goýan maglumatlaryny saýtyna üýtgetdi. O ýalan Türkmenistanda ýok. Türkiýede Farhat Meymankuliýew. Ine men şolara ýol görkezdim. Bu ýaly seň mümkinçiligiň bar bolsa, adwokat tutun, aeroportda ýöreň, İstanbul aeroportuna çykdy diýeňiz. Ýöreň şo ýerde aeroportdan aýratyn maglumat alyp bolýar. Aeroportun serhet gulunyň aýratyn maglumat alyp bolýar. Aeroportun polisinden aýratyn maglumat alyp bolýar. Ve İstanbul ýa-ni serhet gulunyň aýratyn maglumat alyp bolýar. Ine 4 maglumat alyp bir ýerde şo çykaýmaly. Alyp bolýar. Seni adwokat alyp bilýär. Näme balang dok? Alın, biz aldyga, siz hem alın. Şu ýalançy fantaziýalary aýdýanlara inanmaň. Hemme zat kanun esasynda gidýär. Prosedura esasynda gidýär. Başgaça bolmanyň haky ýok. Bolamagam serdip dur. Bolamam. Azyjyk bir prosedurany saklaýarlar, ýöne bozanoklar. Saklaýarlar. Ýa-ni dinamit diýilýär-de, ýa-ni saklap wagt çekýärler, howo. Ýöne bozanoklar. Erti olar jogap bermeli. Türkiýe Türkmenistan'dan elini gaňyryp, endi ertesi Türkmenistany atar ýaly. Oraya zat ýok. Türkmenistanyň olur ýaly güýji hem ýok Türkiýede. Inanam. Güýji bar. Şu meseleleri seyredim ýa-ni gowdan işler zat bize bir jogap berin diýmek güýji bar. Bolly şoňlaryň tordy. Onum işläpdi. Onum şu dosýeň üstünde işleýär. Şoň üçin pravzachitler beter onu öýdi işleýär. Bundan beter ýa-ni biz adam goşulymy bu. Şol goşulmaly adamlar içinde ýa.
Ine vatandaşlar, men size bir soru verecek bolýan diýär. Men şu ýalda eşdiýän ine käbir vatandaşlarymyz şeýle diýär. Murada kime ynanjagyňyzy bilemzok diýär. Men şu soruga jogap berdim diýär. Vatandaşlar, näme hakyky güreşýänler ummatsız köpmi? Hakyky rejime garşy, ulanyňa garşy, serdarga garşy güreşýänler ummatsızmy? Ýok, barmak basyp kanaýmaly. Güreşýänler garşy güreşýänler köp. Olar siz eşdiýänsiňiz. Olaryň fantaziýalaryny eşdiýänsiňiz. Şoň üçin siz özüňiz düşünmeli şol zatlar. Opozisiýada hemmeler demokratiýany gurmak üçin, halka haklar bermek üçin güreşenoklar. Men günaýýan size. Demokratiýa bolanda döwletiň hakyndan sizin hakyňyz birinji ýerde bolmaly. Halk dolandyrylşygy diýilýär. Konstitusiýada berkidilen ýaly azat saýlawlar, azat pikirler, azat hereketler dogry şertde ýerine ýetirilmeli. Ine şunu demokratiýa diýilýär. Näme gellik heriz demokratiýa üçin görüşýär? Elbetde ýok. Ol hakyky manipulasiýa edip, ýalan aýdyp, özüni diňe prezident etmäni görüşýär. Aslynda bizim halkymyzyň gellik heriz bilen ýolan birden. Berde düşünmeli ýaly näme? Görünüp duran adam. Ya da siz pikir edýäňizmi, pul ogurlap gaýdan çynowniklar size gelip demokratiýa getirip demokratiýa gurarlarmy? Elbetde ýok. Vatandaşlar ağlawa düşmeýän, sizi manipulasiýa edip ýene-de öňkü çynowniklar hökümete gelip öňkü ýaly halka batyşlar edip zat kalyp otururlar. İşler büyütme. Açık kosmetik remont eden ýaly, açık bir tane serketler açarlar, daha ederler, o zaman yine yuvaş yoştan kısıp başlarlar. Kurbanın etti şunu. Kurbanlar mümkün çinownikdi. Ön diktatör değerli. Şoň üçin ine şu zatlara ümit verin, hormatly vatandaşlar. Kime ynanjagyny bilemzok diýmek o bir sowatluk. Hemmetini diňläň, dogry netije çykar. Analiz etmeni öğrenin. Biz durmuşumuzda gerek şu zatlar. Salamu aleyküm. Men açık efirde siz bana soru verecek bolýarmy? O soru verecek. Aydın hani. Bolýar, soruň soň jogap berdi. Ine şu ýaly zatlar bolup geçýär. Şoň üçin sabırly bolaly. Biz bir adamy ýa-ki tutulan ýerden çykarýar. Birek bilen görüşmän agdyjy bolup, şoňa ýa kömek etmeli. Kömek etbilen okmy? Ziyan bermeli. Yalan aýdyp, halkyň aňyny meňesini oýnap, o zatlar aýyrmaly. Wagt görkezer. Eger biz yalan aýýan bolsak, tiýden wagt görkezer. Olar ýan bolsa wagt görkezer. Onda olar näýli serderler? Şol Farhat Durdyň, Farhat Meýmankulyň ýüzüne. Men şoňa giň görýän. Kontrol diýen zatlar. Ertesi güne jogap bermeli bolýar. DWT topor resmi taýdan. Istenen adam DWT toporuny, ýa-ni DWT halk hereketini resmi taýdan tribunal çağırıp bilýär. Men görnäýän. Bizim çağırıp bilýär. Şoň üçin biz diýen zatlarymyzy gaty bir ýerlerýär da berk informasiýany ýa-ni saklap durýar. Indi gelin gepleşigi dowam edelim. Şu iki kelleli prezident bir özüne resmi taýdan prezident diýen beýleki bolsa resmi taýdan näle prezidentin üstüne özüne prezident diýip gezip gören bir iki sany korrupsioner kellesi giden adamyň işleyen ve edýän hereketlerine seredin. Şol 20-nji ýanwarda 2023-nji ýylda Türkmenistanda bir täze karar çykdy. Şol hiç ýanglanman, hiç keňlenmän geçdi. Hiç kim şoň ünsün bermedi. Hiç pravzащитникларам, ýa-ni mass mediada hiç kim üns bermedi. Men şoňa ünsüňi çekçek bolýan, men öň çekçekdim, ol hiç elim degmedi. Ýöne şu material boýunça biz düýpli ýa-ni seretmeli bolýar. Näme? Bu siyasi ýagdaý. Bu siyasi ýa-ni mahinasiýa. Biz hökümet şoňa jogap bermeli. Şol ýa-ni siyasi mahinasiýa edýän adamlar biz jinaýata çağırmaly. Ine hormatly vatandaşlar, men size bir material götüreyim.
Yani bir minut. Ene hormatly vatandaşlar, şul material Türkmenistanyň Konstitusiýon Zakon Türkmenistan anasasynyň lideri Türkmenistanyň narody. Türkmenistanyň konstitusiýon kanuny Türkmenistanyň milli lideri hakynda. 20-nji ýanwarda ünferlen bolsaňyz, ýa şul konstitusiýon kanuny çykdy. Birinjiden näme bu konstitusiýon kanuny bolmaly? Bu ýöne kanuny bolup bilýär. Konstitusiýon kanuny diýmek bizde iň döwletimizde esasy kanun var. Onu konstitusiýon kanuny diýilýär. Ýani hemme zatlary konstitusiýonlaşdyryp, ýani hemme zatlary birikdirýän iň esas fundamental kanun şu konstitusiýa. Haçanla döwlet näme diýdigi diýende birinji yer, ikinji halk, birinji halk bolýar. Halkyň ýaşaýan ýeri toprak bolýar, Türkmenistan ýani topragy. Üçüncü konstitusiýa bolýar. Prezidentim däl, milli liderim däl, olar gelýän gidýän adamlar. Türkmenistanyň halky ütgäni, ýani möçberi. Türkmenistanyň ýeri ütgäni we Türkmenistan konstitusiýasy ütgünmeli. Şu 3 saat döwleti emele getirýär. Galan zatlar ikinji, üçüncü ýani tedilişmeli zatlar. Şoň üçin konstitusiýa bolanda diňe içinde Türkmenistanyň halkynyň we döwletdäki işleýän we döwletiň içine gatnaşyklary birikdirýän kanun. Şu kanunyň esasyna biz hereket edýär. Türkmenistanyň çägini we Türkmenistanyň daşyny. Türkmenistanyň daşyny bolsaň, Türkiýede mysal üçin bolsaň, şoýda Türkiýanyň konstitusiýasy dowam edýär. Ýöne Türkmen pasportuňyz bolan üçin şo ýerde kägir ýani kanuny bozsaňyz Türkmenistan sizi jogapkärçilige çagyryp biler. Şoň üçin ýani gaty ferzat bolmaly. Indi biz gelelik Türkmenistan konstitusiýasyna. Türkmenistanyň konstitusiýasy Türkmenistanyň iň uly we fundamental kanuny. Ne şol kanun bütün dünýäde Türkmenistanyň çekin şertnamalaryny we ýani kontraktlaryna bagly bolmaly. Şol hemme şert gol çekilen Türkmenistan döwletiniň gol çekilen şertnamalary we konwensiýalaryna deňgelip, ine şol konwensiýalaryň içindäki maddalary özgeçdirip, ýani konstitusiýa bolmaly. Şol egerde bütün dünýä gurumalary bilen ýani birleşikler bilen ya konvensiya şertnama çekilen bolsa Türkmenistan tarapyndan we şol konstitusiýa gawat gelmeýän bolsa, onu konstitusiýa ýüren o. Şol çekilen şertnama we boyun alan ýani dagawory ýürýär, başlat ýüren o. Olar uly konstitusiýadan. Ine şondan soň konstitusiýa diýär. Ine Türkmenistanyň içinde bir topal kanunlar bar. Mana da biz haýy kanun näme digini biz ýadymyzdan çykdy, bilemzok, biz düşünemzok diýseňiz, ine konstitusiýa iň esas kanun. Ine şunu esaslanyp Jinayet kodeksi, Durmuş kodeksi, sosial we beýlik kanunlar çykýar. Ine şul kanunla, ýani şol esasy kanunla olar ýazat ýok, milli lider boýunça ýürütilýän kanun ýok. Ýöne näme diýär? 2 san ataly ogul bular top oýnaýar. Türkmenistan kanunları bilen. Bir var o tarapına durýar, bir bu tarapına. Bir-birine pas berýärler, topy bizim ortada ýani o nimeler ýaly mallar ýaly ılgap berýär. Men size düşünýär näme? Türkmenistanyň prezidenti bolan Gurbanuly Berdimuhammedow prezidentlikden gitmeýän öz oğluny bellep, onsoň oň üstünden halk maslahatyny ýasadyp şonu ýol boşuly bolýar. Türkmenistan prezidentiniň edýän işleriniň, haklarynyň jogapkärçiliklerini dogry şertde öýüne alyp iki prezident emele berýär. Bulam şo zatlary diýär, şo jogapkärçilik alýar. Türkmenistanyň halk maslahatynyň ýol boşdy Gurbanuly Berdimuhammedow we edil şo wezipeleri ýani bütünleýin diýen ýaly ýani tapawudwa, adaçyk tapawudwa Serdar Berdimuhammedow edýär. Ine şoň üçin biz şura iki kelleli prezident diýär. Prezidentlik taxtam
iki bolup paylaşýar. Indi şoň üçin Berdimuhammedow gidip Serdary derek ýygnaklary geçirýär. Ya ol lal gurulýar bilen o. Gurulese de bir gurulýan zady tema degişler diýär. Düşünen o. Ya gurulese şöyle Türkmenistan gümýär. Şoň üçin gurbanlyk diýär. Şoň üçin gurbanlyk şunu çalışsak bolýar. Ho, bu näde goýupdyr? Bu hiç şart çeken ok. Ýene özüm ylgymaly bolýan diýip aýdýar. Indi ünsürim. Gurbanlyk näme diýär? Köne siyasi maşennik. Diňe pul ugurlanyp maşennikçiler. Sen näme diýär? Ugurny özüne konstitusiýon kanun çykardýar. Ýöne kanun çykaryp bilerdi. Ýok, bu konstitusiýon kanun çykarýar diýär. Konstitusiýon kanun bolanda şu kanuny çalışyp bolmaýar. Konstitusiýany ýatyrmadan, ýani çalışaýmadan şu kanuny çalışyp bolmaýar. Şol ýaly konstitusiýa diňeşdirýär. Konstitusiýon kanun çykarýar. Ýani beýle kanunlardan ýokary kanun çykarýar. Ödem näil kanun? Özüni goramak, özüni nasional millidir etmek kanunu. Gelin şunun içine terlerin. Serdar Berdimuhammedow kakatyna näme padarka berýär? Ine kakaty oğluna padarka berdi. Prezident ýanky wezipetine inni oğlu kakatyna näme padarka berýärine gelin terlerin. Ine men orçatma okap bereyim. Ondan soň size türkmençesini okap berin. Siz özüňiz okap bilersiňiz ne ekrandan vatandaşlar. Pardon, häzir men size okap bereyim. Orçatny. Ine. Конституционный закон Туркменистана о национальном лидере туркменского народа. 21 января 2023 года был подписан президентом Туркменистана. Настоящий конституционный закон, придавая большое значение роли выдающихся личностей в обществе, имеющих огромные заслуги в стремительном продвижении вперед своим путем развития независимого, постоянно нейтрального Туркменистана в качестве современного и могущественного государства в мире, создание национальной модели государственности, пользующихся большим уважением в народе своими правдивыми, справедливыми, прозорливыми, мудрыми, гуманными взглядами, имеющие безграничный почет, уважение народа, опираясь на своеобразные традиции туркменского народа, идущие испокон веков, богатый опыт, накопленный нашими предками в управлении государством, соответствующий жизненной реалии в современном обществе и воле нашего народа, признает национального лидера туркменского народа, определяет его политическое и правовое положение. Serdar Berdimuhammedow özü ýanky bir topar sözleri izahlanıp öz kakatyny nasional lider edip belliýär. Men türkmençesini okaýyn, ondan düşünýärsiňiz. Garaşyk hemişelik bir taraf Türkmenistan dünýäde döwrebap we kuwatly döwlet hökmüne ösdürmekde we döretmekde uly ösüşe eýe bolan görnükli şahsiýetlerin jemgyýetdäki ornuny uly ähmiýet berýän bu konstitusiýa kanuny hakyky adalatly, öňde dörejikli, paýhatly, insapperwer garaýşlary bilen halk tarapyndan ýokary hormatlanýan ünsüriň. Ine şul hemme ýanky häsiýetleri içine salýan we halk tarapyndan hormatlanýan diýe öz kakatyna. Dolu ters tarap. Halk tarapyndan ýigrenilýän adama dolu ters tarapyndan kanunlar çykaryp, şonu ýanky milli lider edýär. Paýhatly, insanperwer garaýşlygy bilen halk tarapyndan ýokary hormatlanýan, çäksiz hormata, halka hormat goýan, çäksiz hormata eýe bolup halka hormat goýan. Gurban Berdimuhammedow şeýlemi? Aýdyň hani? Wiza goýýar. Türkmenistanyň adymy gitmedi ýaly şirketleri ýapýar. Ol pullaryny oglap öz arkadaş şäherini gurupýar. Bu edýän zatlar halk üçin şol 17-nji ýyldan bäri, ýani prezident bolanyň bäri fevral aýynyň 14-nji ýani 12-nji mart fevral aýyndan 2007-nji ýyldan bäri şu neçeli hiç etmedi. Bu da hemme zat edip halka hormat goýan, halk tarapyndan hormatlanýan diýip bu nämen gurulýar? Ýa-ni Türkmen halkynyň öz boluşy däp desurlaryna dayanýan, däp desur goýduňmy Gurbanuly Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow. Adamlar dine inansalar
tutup sakkalyny kesýäňiz, aýrýaňyz. Dinimizam ýykýaňyz. Däpde sura ýitip gitdi. Kadym döwletlerden gelýän, gaýdýan milli döwletlik nusgasy, ata-babalaryň döwleti dolandyrmakda toplan baý tejribesi. Hani ata-babalyň tejribesini ulanýarmy? Adalatlyk barmy? Ýok. Wyjdanlyk barmy? Ýok. Watançylyk barmy? Ýok. Näme ogrulyk bar? Näme arkadaň şöhrat, ýallaklyk bar? Başga zat ýok. Hani däpde suwlar? Ata-babalaryň döwleti dolandyrmakda toplan baý tejribesi, häzirki jemgyýetdäki durmuş hakikatlary we halkymyň istegine laýyk gelýär. Milli ikrar edýär. Türkmen halkynyň lideri onuň syýasy we hukuky ýagdaýyny kesgitleýär. Bu sözleri bular ýazanna, ýani kanuna gol çekenine okudum Serdar Berdimuhammedow. Okan bolsa utanardy bir. Adam bolan bolsa, wyjdany bolan bolsa utanardy. Ne şu ýaly bir sowgatlyk bilen hereket edýänler we şol sebäpli Türkmenistany, Türkmen halkyny gawra sokýanlar. Ne şu adamlar döwlet ýolbaşçylary. Bir-birine top oynap, ulu futbolny poloda, ýani syýasy meýdançada top oynap, bir-birine futbolda pas berip, halkymyzy manipulasiýa edip alap ýörler. Halkymyzdan ilat ýasadylar. Ine şol iksany deyüz grannegan niýetem bolýar. İksan soğusu var. Inni şul kanunyň 1-nji statýasyny okadym. Men hem orçat hem türkmençe okadym. Men hemmelerini okajakka, käbirini okajak, şonu düşünýärsiňiz. За особые заслуги во всестороннем развитии независимого постоянного нейтралитета Туркменистана, повышении его международного авторитета. Lütfen, çeksiz ulu kazanan üstünlükleri için Türkmenistan'ın bir taraf devletini ötüşünü. Neye mi kazandı? Bütün dünyada Türkmenistan maskara etti şu adam. Özüne Gurbanly Berdimuhammedow yani özüne arkada Kliçkalı bir milli lider Kliçkasını koyan özüne. Arkada sözünü zayladı. Milli lider sözünü zayladı. Prezident sözünü zayladı. İn şu sözler Gurbanlyň sözünü zayladı. Gurban buluy, Gurbanın buluy. O sözden zayladı. Berdimuhammedow familiýasy zayladı. Şuraya bir hepetçilik bilen, şuraya yankı güdükçülük bilen, şuraya özünün iş oňurmazlygy bilen bütün dünyada maskarabaz spektakllary gökülüp bütün dünyada Türkmenler maskara etdi. Türkmenistan maskara etdi. Özü bu hakda videolar açık görün YouTube'da. Bütün dünya bilýär. Näme östürdi? Haýsy bir taraplygy? Bir taraplyk öňmadi bu gelenler. Nämetini östürdi? Bir taraflık deyip halkı ezdi. Halkı yaptı dünyadan. Biz bir taraf deyip, bizim halkımıza dünya gerek gel, biz özümüz yaşayacak yankı deyip, halkı yaptı hem zaten. İnternet yok hâlâ. Granitsalar yapıp, ne hemen üstürdü? Успешная реализация гуманной политики государства для человека. Şöyle yanlışlık edipler. Государство для одного человека. Его имя Гурбанлы Бердимухаммедов. Укрепление целостности общества, единства и сплоченности народа, проработав в течение долгих лет государственной и общественной деятельности в должности президента Туркменистана в качестве выражения безграничного чествования, высокого почета, большого уважения и любви народа. Şurada attığım hiç adam yok. Высокого почета, bunu hiç kim sıyıranı. Hiç kim sıyıranı. Yallaklardan başka. Onun sıyıranı korkuyorlar. Выражение безграничного чествования. Çest ediyorlar bunu. Korkup yankı hekimleri urup çest ettiriyorlar. Çest ediyorlar şunu. Большое уважение и любви народа. Hani halk sevgisi? Hani halk sevgisi nerede? Türkiye'de çıkıp gıyırın arkadan şöhrap deyip. Baştan ağzını dökü diyorlar. Hani sevgi? Türkmenistan'ı gıyır arkadan şöhrap deyip. O köşkün içinde değil. Onu emhemen yanına. Hani şehirde gıyır ya, bir oğuda gıyır, söylüyor üstüne. Yallak deyip. На основе закона признать великую личность современности. Yani şuna adam, yani döwre bap, durmuşun iň bir ýokary adam diýip bellenýär.
Türkmenistan maskara eden, Türkmenistan gömen, Türkmenistan döwletini yıkan dolu, Türkmenistan döwletinin konstitusiyon yankı şahalaryny dol yitiren adama dünyada iň uly yankı lichnost diýilýär. Великая личность. Признан на национальном и международном уровне в качестве видного и авторитетного государственного, политического и общественного деятеля. Hiç kim bunu priznavat etmedi. Prezident bolanda hiç devlet bunu priznavat etmedi. Bunu tasdiklamadı. Dine tasdiklan özü ýaly diktatorlar Putin ve 5 tane Orta Asya devletleri ve Lukashenko. Başka tasdiklan ýok. Avrupa birinji günden aýtdy, Amerika birinji günden aýtdy, 110 tane devlet birinji günden aýtdy. Biz inanamyzok saýlawlar açyk därli. Bu bolsa şuň ýan halkara ýanky nimesi bar. Halkara awtoritet barmy? Politiski trup. Türkiýe baranna Serdara derek bar aýdy bilen zady, iň akyllydan zady. Gelin Nobel premiýa bereriň ýanky nime? Erdoğan'a. O Türkmen maşinyanını yallaklap ýör da, ine şol yallaklygan ine nasional lider, milli lider bolsa da Erdoğan'a gelin beýlik prezidentden ýanyna şonu aýdy. Üstüne vurulur. Onun üstüne vurulmadylar. Türkmenistan üstüne vurulur. O zaman bu näýdi? Международный авторитет bolýar. В качестве видного и авторитарного государственного политического общественного деятеля, героя Туркменистана, почетного народного старейшины Туркменистана, председателя Халк Маслихаты Туркменистана, уважаемого Гурбангулы Бердымухамедова, национальным лидером туркменского народа. Men türkmençesini okaýyn. Birinji madda, ýani şol konstitusiýon kanunynyň birinji maddasy Serdar Berdimuhamedowyň öz kakatyna padarka beren ýani kanunyna, konstitusiýon kanunyna birinji maddasyny okap berýär. Türkmenistanyň prezidentiniň edaratyna çaksız hormatyň ýokary awraýynyň halkyň uly hormatynyň we söýgüsiniň beýany hökmünde biziň döwrümizin beýik şahsiýetiniň ikrar etmek üçin kanun esasyna görnükli ve awraýly döwlet işgäri, siýasy we jemgyýetçilik işgäri, Gahrman Türkmenistan, Türkmenistan hormatly halk ýaşursy, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy hormatly Gurbanguly Berdimuhamedow hökmünde Türkmen halkynyň milli lider diýip altındyrýar. Ene padarka. Ine 3-nji statýany okaly. Национальный лидер туркменского народа и члены его семьи обладает правом неприкосновенности. Право неприкосновенности также относится к его собственности и имуществу, находящемуся в собственности членов его семьи. O demek näme? Şu adam dine Serdar Berdimuhamedov dine kakatına däl we şonuň garyndaşlaryna, ýagny özüne, öz oğlu bolýar da, başgasy bolýar da. Şol Serdar Gurbanguly Berdimuhamedowyň dogunlaryna, ejedine kakatına we şonuň daş döwründäki adamlara el degirmezlik kanun çykarýar. Unutmaýarym. Bolýar. Şu ýerde ine milli lider diýeli. Ama maşgalaty bir çoň. Görýän bulyň edýän işi. Ýani kakatymyň padawat edýär, bulum padarka berýär, Türkmenistanyň prezident wezipetini bulum kanun çykarýar, hem kakatyny hem ýani şoň garyndaşlaryny, ýagny dogunlaryny, çağlaryny goramak. Türkmen şokap beren Türkmen halkynyň milli lider we maşgala ardalarynyň agzalarynyň eldegirmedligi hukuga. Eldegirmedligi hukuga. Eldegirmedlik hukugu onun maşgala agzalaryna degişli elmägine we olaň eýçilikdäki emlägine de degişlidir diýär. Boldy. Sen bulary elle bilen. Ol ýöne kanunda konstitusiýon kanun. Şu konstitusiýon kanuny ýatyrmak üçin biz konstitusiýany ýa-ni üýtgetmeli bolýarys. Beli ýatyryp bolmaýar ony. Beli ýatyrjak bolan prezident ýatyryp bolýar, ýatyryp bilýär. Onam meclisde ýa-ni aralytaşyp, maslahatlaşyp şonu ýatyrmaly meclisde toň prezident gol çekýär. Ony ýatyryp bolanok prezident öz ogly. Ine Türkmenistanyň paçalygyna iň soňky ädim etdiler şular. Bir ädim aldy. Gurbanguly el ýetiripsiz milli lider we onun garyndaşlary. Ýakyn garyndaşlary. Ýani Serdar Berdimuhamedow. Bu hem Gurbanguly hem özüne kanun çykarýar, konstitusiýon kanuny. Bizde näme ular problem var? Ular söýgüli adam bolsa, halkyň söýgülisi bolsa, o näme etjek? Goramak ýani nimetini, halk muny ýalap ýörer. Baran ýerine halk ýani muny söýýär ha.
halkyň söýgüli adamy Gurbanberdi Muhammedow 2007-nji ýyldan bäri bir ýere baryp halk bilen gürleşip gördümi? Ýok. Açyk efir et gördümi? Ýok. Halkyň soragyna jogap berip gördümi? Ýok. Ne halkyň söýgülisi bolýar? Halk bilen gürleşip görmedik bolsa, halkyň ýanyna baryp görmedik bolsa, halk muny tanaman näme söýmelmiş? Diňe prezident ýa halk maslahatynyň başlygy diýip söýmelmiş? Ýalan. Şu zatlar bir bir sowgatlygam dälle bir näme diýsem, maşynçylyk bol, siýasat maşynçylyk. Muny başgaça aýdyp bolanok. Indi 6-njy stатьяny okaly. Национальным лидером туркменского народа в местах его постоянного или временного пребывания, а также членам его семьи обеспечивается государственная защита. Государственная защита национального лидера туркменского народа и членов его семьи осуществляется службами безопасности государства. Demek, häzir türkmençe okuyayım. Türkmen halkının milli lideri hemişelik ya da vaqtayın bolyan yerlerine, şeýleki maşgala agzalarına döwlet gorawy berilýär. Türkmen halkının milli liderinin ve maşgalasynyň agzalaryny döwlet gorawy, döwlet howpsuzlyk gullukları tarapyndan amallaşylýar. Diň özünde maşgalatdan biz goramalymyz. Şu. Ne maşgalatan milli lidermi? Yani näme? Maşgalasy öň näme gorawsyzmy? Serdar Berdimuhammedowyň gorawy prezident. Näme gurun edýär bu adam? Gyýlar gorawly, öňüm gorawly. Indi bu kanunlaşdyrýar da öz maşgalasyny ýokary çykaryp el ýetirmeli ýaly halk üçin el ýetirmeli ýaly edýär. Bunu mintek doğal maslahatçılıkta yeni idam mı? 8-нji статья. Финансирование расходов, предусмотренных настоящим конституционным законом, осуществляется за счет средств государственного бюджета Туркменистана. Yine şu zatlar, şu maslahatçılıklar bizim pulumuzda ediliyor. Yine Serdar Berdimuhammedow hükümetin büdjetinden tölemeli deyip gol çekýär. 8-nji madda. Bu konstitusiya kanununa göz öňünde tutulan çykdyjylary maliýeleşdirmek üçin Türkmenistan döwlet büdjetiniň hasabyna amala aşylýar. Yine bizim pulumuzda iksany, topçy, velipetçi, atçy, ralyçy, aýtsaň aýdy bermeli, top oýnap, bir-birine pas edip, olar muny prezident bilýär, bular muny ýa-ni el ýetersiz adam milli lider edip bilýär, oňa dogonuna, garyndaşlaryna hemmetine ýa-ni el ýetersiz kanunlar çykarýar. Ýakyn garyndaşlaryna özü ogly çağırar. O diýmek ýa-ni daş garyndaşlaram dogonlary olaram goraňa sağın, aşağına elbette. Sen MHM bir zat diýsen, ol ýa-ni 3 etsesi bilen edýär. Yine настоящий конституционный закон вводится в действие с момента его подписания. 9-njy madda. Bu konstitusiya kanunyny gol çekilen pursotundan güýje girýär. Türkmenistanyň prezidenti Aşgabat 20-nji ýanwar 2023-nji ýyl. Ine vatandaşlar, men size häzir okap berdim. Ýagny Serdar Berdimuhammedow bilen Gurbanberdi Berdimuhammedow diňe bir konstitusiyon kanun çykaranlar eýýem Türkmen jemgyýetini, Türkmen halkyny, Allah bütün dünýäni aldylar. Şu ýa kanunlar köp. Ýene şu kanun ýa-ni paçalyň öňündäki boljak kanun şu. Indi biz bu zat diýilendir. El ýetirsiz. Hemme çykdyjy bizim büdjetimizde. Triýek çekde de bizim büdjetimizde. Şu muzikantlar getirip toy etse de bizim büdjetimizde. Hemme zat bize bir töleýär. Öňe ugurlaýardy, ugurlap edýär. Indi bir töleýär ofitsialny. Ine vatandaşlar. Indi siz maňa aýdyň, Türkmenistan nire bar ýa? Türkmenistan haýsy tarapy bar ýa? Türkmenistan döwleti bam ýa iksany, ikili prezident hemme kanunlary özüne göre, özüni gorap, özlerine ýa-ni avantaj döredip getip ýörler. Näme bizde oraya mecburluk var, buraya kanun çykarmagy. Bolupdyr Türkmen halk maslahatyna milli lider diýip berläpdirler, bol aýdy bersin milli lider diýip. Konstitusiyon kanun çykarmak näme gerek? Onda da ýöne kanuna konstitusiyon kanuny. Sebebi hakysy oğluna padarka berdi prezident velipetini. Oğlan muňa ýa-ni el ýetirmezlik we büdjede elini sokup isleýän zadyny sowarýaly, şuňa kanun çykardy. Boldy. Indi büdjet muň juýsunda. Näme etdi berýär? Arkadaş şäherni urýar, o ne diýär, bu ne diýär? Ol halkyň pulunu alyp
sosial töleler yetmeýär, aýlyklar wagtynda tölen o zatlar bolar. Hiç gyzyklandyrlan o. Ine hormatly watandaşlar, biz nire barýar, biz näme edýär, biz näçe görüşmeli, näçe biz dym oturmaly, biz dym oturmalymy ýa görüşmelimi? Ine şu soralara siz özüňiz jogap berip bilersiňiz. Men size bundan beter düşünüp biljekler. Türkmenistan döwleti ýok. İki kelleli prezident döwleti basyp aldylar we Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasyna din agramlygy ýykyp, halk maslahatyny goýup, ola ýokary kelleli prezident, aşağı kelleli prezidentin prezident wezipetini goýup, bular vertikal gurup dol Türkmenistanyň döwlet guruluşyny ýykdylar. Ine men size şonu düşündirjekdim. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen men öz efirimi utarýan. Egerde siziň soruňyz bolsa men şu aýdyşym ýaly, kyn görmän, siz kommentariýaňyzy ýazyň, men jemläp bir gerekde ýa-ni soragy jogap diýip jogap berem. Dinläniňiz üçin sag bolun, inneki duşuklar çelli. Dewlete agzasy bolmaly ýadyňyzdan çykarmaň. Dewlete agzasy bolanyňyzda hiç kim maglumatlar alyp bilmeýär. Näme diýseler yalan etdiler. Biz maglumatlar kontrol edýär. Ýadyňyzda bolsa saýlawlar geçdi. Hani kime bir ýerine boldum barda? Ýok. Näçe 100 miňlap maglumatlar aldyk. Ýene olguja durandyr. Arhivde Amerikada. Hiç kim erinde gelip bilmez. Arkin bolun, biz görüşmeli, biz durmaly, biz gorkmaly, biz etmeli, şular gorkmaly bizden. Bular kanun bolýar, biz kanun bolan dogana. Näme biz gorkmaly? Kanun bolýanyny gorkdum. Şoň üçin diňe görüşmeli, başga ýol ýok. Bizi dinläp efire goşulýanyňyz üçin hem köp taňyrýar. Indiki duşuklary çelli. Sag bolun.